18. cildete Mahkum Şahir rahmetullahi aleyhin divanı açıklamakın hakkında. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mahkum Şahir rahmetullahi aleyhin şol gerektir diyen şiirine derdim benim diyen koççıgıda bir münasip yar gerektir dedi. Arap at yavliyigde almad dol fakar gerektir. Yigit üler yurdüsünne, canım berip dinisünne, koççu yigitler iylisünne, neme gerek dedi? Namus bilen ar gerektir dedi. Koççu yigitler iylisünne, iyi sakkacak bolsan, ovan sakkacak bolsan, şehir sakkacak bolsan, neme gerek? Namus bilen ar gerek. Namus etmeli lan. Namus Türkmen neme diyelim? Gayrat etmeli. Gayrata minmeli yer var. Gayrata minmeli yer var. Hadiste göre innallaha yagaru diyor. Allah Teala gayrete miniye diyor. Allah Teala gayrete miniye, oluvati ki bendin harama var diyor. Şu Hudayt'tan söylemeyen daha değil. Adamda kaçan gayrete minmeli, şu Huday Teala'nın bakışta öyle bir söylemeyen daha atlan buraya şerikat koyunca. İyiliğin aradan utanç getirecek. Namusunu lekkedar edecek. Namusunu bulaştıracak. Avren yere salacak. Son yalak yerde ne etmeli? Gayrete minmek gerek. Öyle geçen kişiye sayıttım ama bunu bırçak hepinin bozdular. Namus etmekliği bırçak hepinin bozdular. Yüreğin arasında olsun dedi adam Türkmen. Türkmen ne var? Bir kunluk böyle kunluk şöyle kunluk. O şu kunluğa var etice nasıl koysam yerin önüne kalimat duruyor. Ya tetsen diye kaim duruyor da. Doldursam o diye biter kaim duruyor. Şunun ucundan yel çıkıp da cüvvet diye değil mi? Ama du. Bizim Türkmen ilimiz ferhengi ita eden bizim mescitlerimizde, hücrelerimizde, zımgalamızda, cemaatlamızda ilimizi bir fehmetini ita eden kalkındırıp bir duyğun eğri kıynanatla umumi edilmektir. Bilen ak neme, tahkikin yolu neme, zavallımı da şey ha. Ne yaparım hakkı yetmeli, hakkı ne yaparım teşhis vermeli, mezhebin ehemmiyeti neme, o ne yaparım aydılmaya, dilmeye bilen ak. O boş kunluk köptü. Boş kunluk. Onun ki boş değil, boşladı, ne mi doldursan sonra ya da. Yüreğin doğru olsun ya, oklak kavurdun içine, namus içinden çıkıp gitti. Namus etmeli yer var. Utanç getiriyor sana. Şeydi bir kep bilen biri, ağladılar yine. O yüzden şu Türkmen ne kadar cavan olan muhtar, ne kadar ayarlı olan şu an zecer çekip bir adamın muhtar boluluk dedik. Ne kadar derbeder, zindagi fakat şu tütse oluyor. Kim etti? Biz ettik. Toy tutallarına arak iç ha iç, bir toy etti yani. Çirik çek ha çek, ey cavan, kardeş sana iyilten, kanrak iyildirdin ha, o elçek bolana. Digeten mubtala oluyan ha, şicira ha. O taptan tiryekli kemerli, ona olan ravangardana, ona varmandırlar. Ne kadar çağıştık. Kim etti ya, biz ettik. Ne ettik boş günlük da? Hiçbir duygu, fikir, düşüm, hey, şimdi iyi sana var ya ha. Siz atla bolmadı. Yigit öler yurt üstünde, canım verip din üstünde, koç yigitler iyi üstünde namus bilen ağır gerektir. Bir millet düzelecek olsa ulamalar düzelmeli. Alim asa elem adır. Alim asa elem adır diye. Demin bir yerde de öten akım iman, öten cedesi yok diye. Falani diye ayeti oldu diye adam. 7 gün 1 milyar da harc edilir diye. La minni plan buying meri, o bana ayıp vermeyin. 1 milyar harc edilir diye. Mehdi bir hediye adının 1 milyon milyar diye da. Lap diye seyreden odalap diye 7 gün otuyla diye da. 7 gün otuyla diye da. Girip çıkıp. Alim ası elim adar diyorlar şimdi. Karasa bilen fakir sokap tipti. Sen neymişsin maşudada? Haram emekleşi imeli, emin nimeli, kavlusun nimeli, teadam bağında altta itmeli. O zaman sen ne yapayım ait diyen kebin milleti ötecek? Sen Huday sana tevfik vermeye aitmak var. Alim asa elim adar diyorlar. Bizim takdir kimde takdirler de sadece kurun. Başta ne kadar rahatlı bak yine. Esli kurun ulamalan kurun. Ulamalan kıyınan takta umumi turutundan illa maşallah şeriat-ı velade.
5 gün gevun hoş etmege, taçak yalıp nan dökmege, avray alıp at etmege golda bende bağ gerektir deyiptir. Yani bir berim gerektir. Hudaý Taala baýlykda dili hendili ýa-Allah berimi bilen dili bende. Şoňça hesap bolýar, baýlykda ýa tarap toran berim bolman gumrak bolýar. Şo orada Ta'laban destany gelýän kitaplarda bilýär. Ta'laban. Şo Peygamberin ýardy gelýär. Garip. Ona mescidin kepteri diýerler. Mescidin kepteri. Mescide çıkmayan ha. Garip diýsen garip. O zaman bir gelip Peygamber ya Resulullah şeysimi günüm hor. Mamur doga etsen. Ne bilesem o sen tablet stan gaw dipdir. Ýeni sonra meni urup gelýär doga etdi. Ýa-da ýene gelýär. Ahir Peygamber şoň birsatda şey köýden gaty köketdi. Men sana göreldi de o Peygamber garnynda daş taňgyrlýar da. Daşı mäde zatda saklamaly ýokun bir şele etek eňdiýän şekilde. Ama ahir Hudaýdan doga etýär muňa ente çykyr mal berdi, mal köpeliýe gitdi, goýun, guzy, geçi, her bir saat namazdan kalmayan 4 saat, 3 saat, 2 saat sonra goýly Medine sığmany. Buly Medine'den çykyp gidip zımga gelermişdik ýa. Ondan sonra ayet-i Kur'an ile zekaty hakynda. Oşonda şo zekaty berebilmäni ulada ýa-da ayet ile. Medianın ayetin yaşar adam hakkında ki Allah Teala şoň tawbasyny kabul etmeýär. Oşol munafyk boldy diýen geçýär bilýär. Sonra Siddiq'in wagtyna getirýär. Hazrat Siddiq almapdy. Peygamberin almaklaryny menden almaýar. Hazrat Ömer da almapdy. Hazrat Osman aldy şoň zekaty. Emma alanyň almanyna da imany gitdi. Şo taýdan golly bende baý gerekdir, bir berim de gerekdir. Allah'dan tawfik dilemeli, baýlyk dilehendire ýöne berim bilen dilemeli. 5 gün gevun hoş etmege, taçak yalıp nan dökmege, avray alıp ad etmege golly bende baý gerekdir. Mekke baran bolar hacı diýip. Aýralyk ölümden hacı diýer. Mekke'ye giden hacı bolýar, ýöne haja Mekke'ye giden hacı diýmek gerekdir. Hacı diýen günäh mi? Günähi ýok. Ýöne günäh sebäp bolmagy urýar. Şo näme diýip? Şo falan hacı. Omu galkynýa da, galkynýa. Peygamber sen näme diýip bilýärmi? Ýani Peygamber sen beni ýokturdy da, falany bildi diňo diýipdir diýär da. Şu bir ýewlenine şeytan hem galkındyrýar da. Bir adam barmak çomoldy da, falan hacı gelýär ha. Falany gelýär. Şol diýip Peygamber helak bolup diýipdir. Demek Allah gorýmyzy diýär. Bir de imanymyz zäif adam. Şu falan hacı şoň ýedi şol riya barmagy gory. Onu şonu baştan hacdan gelende aýtman kardeş, ýok adam da. Hop hacı bir ibadet da näme? Namaz da bir ibadet, şo bilen namazy diýerler. Arada tutýar, näme? Sowmy diýerler şo, näme? Başga ibadetlerden ataqmaýar diýär, hacda ibadet edipdir. Gerek ýok ýene-de. Mekke baran bolar hacı aýralyk ölümden acı diýer. Bu da derin çeken biler diýipdir bilýär. Aýralyk görmedik adam bilmeýärmi? Gotçy de din gylyzy için aşyga diýdar gerekdir. Artdyr felek ahalaryň diýipdir. Dünýäniň guruluşy bar, niýe agza beldi. Takka urya nokata gardy. Takka urya falan boldy. Bir ömür ýatmaly diýdi. Näme agza beldi? Näme ýazga beldi? Oton şodan Peygamber sallam inki ulukon tavsirlerde bir doga näme? Afiyet, sağlyk bolsun bilýärmi? Sağlyk bolsun. Şoň gaty doga etmek gerek. Artdyr felek ahalaryň alar elden ihtiýaryň maktumul fewaryaryň siyazulfi tar gerekdir. Aýalyň hem bolsa goýdýanda bir goýdyň doğasyn da. Şo taýda aýalanyňda aýal almaly bolsa bir adam şol hetmi şo görüp almaly. Ýa goýdy söýmese almaly neden? Şo da öýde gaty bir gerekli adam biri. Ötekiden jamada getip berdi bu wagtda form getip berdi ama öýdekinde sen rady bolmasaň ol adamlaryň ýüreginiň beýle şeyler çaşkyn bolmagyna sebäp bolýar. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.